Welikin bidin sureti dilpezir, Ferifte meşo sireti hub gir. Hazreti Sa'di aýdýar. Welikin bidin sureti dilpezir, Ferifte meşo sireti hub gir. Owadan ýüzi-gözüň bar, Allah diýmişdik, emma oňa aldanma. Ahlak gowy bolsun. Zikirlere, namazlara gatlaýan adamlarda şeýle. Ahlak gowy bolsun. Gylyk gowy bolmalydyr. Gylyk gowy bolmalydyr. Resulullah aleýhissalamyň, Eý jemaat, şu mahal dördülenji ýylmy pygamberimiziň gürrüňini agzap gelýär. Pygamberimiziň gürrüňini agzap gelýär. Mübärek dünýä gelenden tä şu mahal 62-lenji ýaşa ýetip gelýär. Dört ýyl-a bolup barýar. Hemmäňiz elhamdülillah içinde gezipbäs. Fakat edep-da şerefde eşitýärlermi? Hemmesi terbiýet gürrüňler-da. Ýa her hepde zikirden we namazdan we arazaň gürrüňlerimi? Nauzubilla ol ybadaty kiçeltmäň gürrüňi däl-ha. Gürrüň şi Edep, terbiýet, ahlak, jami-i-şinas, nehwi-i berhurd, keplemäň ugruny bilmek, terbiýetiň ugruny bilmek, içeriň menen, daşaryň menen, duşmanyň menen, dostuň menen, hemsaýaň menen, hemme ýagdaýlar fakat edep gürrüň kybla. Arassalyk, owadanlyk, gelşik. Tamam eşidip dusda şu gürrüňleri. Welikin bidin sureti dilpezir, ferifti meşu sireti hubgir. Resulullah aleyhisselam bir derman sözünde aýdýar, Eý ummatym! Kyýamat gün Allah Taala aýtjak, Inni ja'altu neseben we ja'altum neseben fe ja'altu akramakum etkakum we entum tekulun ana fulan ibn fulan we ana akramu minke we ana al-yawm arfa'u nesebi we ada'u nesebekum aynel muttakun Kyýamat gün Allah aýtjak ýaradan eýämiz Eý mahluklar! Eý adamlar! Eý adam ogly! Dünýede siziň nesebiňiz bardy. Arýaýylar, Sasanylar, Gajarylar, ýa öz aralaryňyzda falanyla, falanyla, Nesep bardy siziň araňyzda, nisbet berilerdi falanylar diýip. We meň-de nisbetim bardy adamlaň içinde. Ýagny näme Hudaýyň nisbeti? Falany Hudaýy adam. Ine Allaýy nisbet diýerler şeýle. Falany Hudaýy adamdy. Şuňa Hudaýa nisbet diýerler. Bärde taýfa ýa bir zadyň üsti bilen falanylar diýýärdi. Allah Taala kyýamatda aýtjak, siziň araňyzda nisbet bardy, emma bir topar adamlar Hudaýydy, Allaha nisbetleri bardy. Zikirlerinde, Allahny ýat etýänliklerinde, haramdan haramyň yzynda gezmeýänliklerinde, ahlaklaryny dogrullamaklarynda hudaýy adamlardylar. Halka ýagşylygyny ýetirmede, meriz gözlemede, garyp-gasar gözlemede hudaýy adamdylar. We dünýede Dünýäň nesebini halk inleýärdi. Emma indi kyýamat boldy, men pakat öz nesebimi inlejekdirin diýjek Allah Taala. Her kim hudaýy bolsa tursun diýjek. Hazreti Ata näme diýýär? Eý jemaatlar! Şu rowaýaty Hazreti Ata ibn Abi Rabah rowaýat edip näme diýýär? Şu ýaňky hadysy okyp jemaata näme diýipdir? Hazreti Ata diýilýän adam Seýit Şerif Jafar Sadygyň ussatlarynyň biri. Ymam Agzam Abu Hanifäň ussatlarynyň biri. Hazreti Ata şu mübärek hadysy okap aýdypdyr, Fela yakumu illa men uniye. Fela yakumu illa men uniye. Fela yakumu illa men uniye. Kyýamatda Hudaýy adamlaň adyny tutup çagyryljak. Şonda atlaş adamlar kändir diýipdir. Hemme şol at tutulanlar turjak däldir. Kimi niýet edilip çagyrylan şol adamyň özi gönje turajak. Niýet edilmedik adam otyr diýipdir. Fela yakumu illa men uniye. Palan atly tursun palanyň ogly diýlende, şo jürek meňzeş atly kändir diýjek. Emma kimi manzur bilen, kimi niýet edilip çagyrylan adam özi hotba-hot turajak diýipdir. Emma o niýet edilmedik adam awwala turjak däl, tursa-da sen näge otur diýiljek diýdigi-da. Ýaňşyljak zady ýok diýipdir. Bihasap, bikitap zat ýok diýipdir. Hudaýy adamlar tursun diýiljek. Eý ýaş oglanlar! Eý hajy dädeler! Eý uly-kon adamlar! Eý ýaşajyk türkmen doganlar! Allah bilen öz aramyzda nisbetimiz gawy bolsun. Kurany Kerim okymak bilen wagt goýuň Kurany Kerime. Zikretmege wagt goýuň. Zikretmäne haçan wagt goýduň? Ýörite tesbih sanajak. Elhamdülillah her namazdan soň 33 gaýtar Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Akbar aýtýan. Berekella! Zikirdir şo. Ondan başga wagt, fursat bolsa ýatjak wagtyň. Ukudan turan wagtyň gözüňi owkaladyň Bismillah diý-de başla. Azan kamadyň arasy. Parz bilen sünnetliň arasy. Sünnetiň okapsyň ymamy gözleşdiň zikr et otur. Döwrüňi gözläp oturmaýyn. Allany zikr etmege fursat goý özüňe. Günde 2 dagyga, 3 dagyga, 5 dagyga iş edipbäň, kesbiňde, edaraňda, karment, karger, oturan ýeriňde zikr et. Diliň menen, kalbyň menen, dest bekar we dil biýar bol, Allaň dosty bolarsyň. Ýa bolmaýamy? Men janym men wagt goýjak bolmaýa. Gowy ýol aýtyp bereýin. E her gün wagt goýýan bolmaýa. Bir nefer, iki nefer, üç nefer, on nefer arassa adam ýa zenana zenana ýoldaş tap et şol işi. Kaza namaz bir gün alýaň galýa. Zenanlara dag beter rahat. Öýde däm zenanla. Başga bir hemsaýasyndan ýa beýräkdäki zenanaň birine aýtsyn, günde gel, bir bir sagat, ýarym saat, on dagy günde kaza okaýyl diýsin. E, ol riýa bolmaýamy? Men manasyny okyp bereýin size. Ýakulul Allamatul Mukaddesi, razyýallahu anh. Kad ýebitur rajul ma'al mutehejjidin feýuwafiquhum, felewlahum lenba'as haza nişat, ferubbama zanna zannun enne haza riýa, we leýse kezalik alal itlak, keza fi minhajil kasidin. Bir beýik alym geçipdir. Allama Mukaddesi oň bir beýik alymdygyny inşallah başga fursatda aýdaryn. Gaty bir nurana adammyşdyk. Beter teberrik alymlardanmyşdyk. Ol aýdýar, hamana bir adam bir ýerde agşam ýatýar, şo ýoldaşlary täheccüd okyýar diýipdir. Kad yebitu rajul ma'al muteheccidine. Bir ýerde ýatýar agşam, indi bir mysal getiripdir bir. Ýoldaşlary täheccüd okyýar, ohm bir-de turup bir-de täheccüd okyýar. Ýagny gije namaz okymaga täheccüd diýilýär-da. Ohm olar bir gowy adamlar ýoldaşlary jaýylja täheccüd okyp durlar. Bir-de öz keýp edip lezzet alyp bir-de täheccüd namaz okyýar. Muňa ryýamyka diýämaň diýipdir. Gowy adamlar bilen ýoldaş bolsaň özi neşat gelýär da diýipdir. Özi şowklyk gelýär diýipdir. Oňa bir adam ýa ahun ýa molla ýa garaçy wiý ryýa edir diýämasyn diýipdir. Kä wagt adam gowy adam bilen üýşseň neşat gelýär, şowklyk gelýär diýipdir. Ol bolýan zatdyr, dinde bar zatdyr diýipdir. Dinde bar zatdyr diýipdir. Dinde bar zatdyr diýipdir. Özüň bolmaýar dämi, bir neferden kömek al. Birini ýanyna çagyryp, gel film gözläýeli diýenden bir fursat goýsun. Öz ruhunyň rahatlygyndan çykyp. Gel film gözläýeli diýenden, gel ikimiz oturaýly, şu haramy terk etmeden gürrüň edeýli. Gel ikimiz oturaýly, Resulullahyň şu mahal derman ýaşaýşy aýdylyp otyr, günde on dagyga, kän däl, on bäş dagyga kän däl, gel şuny gulak asaýly, eşiteýli diýsin. Gel günde on dagyga kaza namaz okaýlyň. On dagygaň içinde ertir, öýle, ikindi okyp bolýar, gaýgysyz, jaýly okysaň kaza alyp bolýar. Bername rizi etmeli. Allah bilen öz araňdakileri-de düşündiriň. Ýoly bilen baryň. Gaharlanmaň dem. O sen ahun ulamalara gatyşyp bir towar zady bilipsiň. Zenanaň ozal o jürek. muhitde, o jirik jewde, o jirik hanybada ulalmandyr hamana. Ony bir mulahaza etdi terbiýetiniň yzynda gel. Men o gürrüňe häzir girmäýin. Hulasa, iki-üç nefer bolup, bäş nefer bolup, on nefer bolup, sen namaza duruňda adam gowy, a sen jemaat. Resulullahyň goýan sünneti. Ýeke özüň namaz okaňda näjire, jemaat bilen okaňda näjire. Gürrüň uzaklaşdyrmaýyn, gürrüň şidi. Özüň menen Allaň arasynda nisbet goýmalydyr. Kyýamat gününe Hudaý adamlar tursun diýlende, Fela yakumu illa men uniye. Istenen adamyň özi turjakdyr. Şonda hemmäňize turmak nesip etsin inşallah. Hudaý adamlar tursun diýende aýak üstüne galmak hemmäňize nesip etsin inşallah. We her bir adamlar ýeke jany bilen ýa şu ýurdumyzda ýa başga watanlarda gezip beren başga ýurtlarda jany bilen geljekden gelip başaranakla ýa merid ýa başga uzurlary bar. Allah şolara-da nesip etsin. Hudaý adamlar tursun diýende aýak üstüne galmak inşallah. Allah iman abruýdan aýyr.